Essalowmaleýkim Türkmenistanlylar, Essalowmaleýkim dünýä türkmenleri. Men Hydyrow Kakamyrat. Şu gün 25-nji iýun 2021-nji ýyl. Eziz adamlar Türkmenistanlylar. Düýn men düýn, öňün şu YouTube'da oturýan, başga ýurtlary seredýän da. Düýn Özbegistany seredip başladym. Şu Samarkant şäheri, Buhara şäherlerini, ondan öň Gyrgyzystany. Indi diňe Samarkantda gün çaýhanalar bar da, çaýhanalar. Heýran galyp otyryn, palowyň her hili dürli sortlary bar eken. Düýn birini seretdim, bir gazanyň içinde 5 sort palow bişirdiler. Onsoň ünüs berdim şo taýda günde näçe sany, näçe kilo palow bişirildi. Günde. Bir 200-100 adamlyk palow bişirildi. Bir çaýhanada Samarkandyň özünde. O taýda bir 20-30 sany çaýhanalar bar. Her birem 200-300-den kişi. Her hili palowlar bar diýdi, sortlary. Taşkendiň özünde başga bir palow. Men bir zada ünüs berdim şu taýda da. Gyrgyzystana-da seretdim. Şeýle-de ýagdaýlar. Adamlar gelip, öýünde nahar bişirmän şo taýdan alyp gidýärler. Naharlaryny. Näme üçin şu ýagdaýlar bolýar? Biz Türkmenistanda bu zatlar bolana. Sebäbi halk gruply ýaşap otyr. Aýdyberýärler Özbegistan bir öýle ösen ýurt däl diýip. Halkyň deň ýarysy Orsýetde, Gazagystanda, Ýužnyý Koreýada işleýär diýip. O Gyrgyzystan şeýle. Ýöne halk ýetirinip bilip otyr-a iýmitine. Şo baryp obşestwnyý pitaniýa baryp iýeli-de, obşestwnyý obşepita. O näme diýen zat? O sredniý klasy bar-a, sredniý klas. Sredniý klasy döredilen diýe hasap et. Şolaryň jübülerinde ýeterlik býujeti bar. Şu çagalaryna özlerine baryp şu nemelerden nahar alanlar. Süýji-süýji nahar. Indi Özbegistany deňläýli Türkmenistan bilen. Gyrgyzystany deňäýli. Olaryň nemeleri naturalnyý resurslar bar, ýeriň baýlygy Türkmenistanky bilen deňläp bolana. Türkmenistan ýer astynda dördünji ýerinde bolup dur. Dogal gaz baýlygy boýunça. Ondan başga bir topar nemeler bar. Işledip bolýan zatlar, pul tapyp bolýan zatlar, halky doýuryp. Ýöne biziň Türkmenistanymyzda häzirki ýagdaýymyz deňäp görseň beýle däl-ä. Halk iýmitini ýetirip bilmese, halk baryp musurkada çöpläp ýörse, haçan bolupdyr Türkmenistanda musurkada dörelişip ýören ýagdaýlar. Gur paçak üçin ýöräýmese, paçak o garpyzyň gawun paçak üçin mal gasara bermek üçin. Şo zat edeläýmese, o öňki döwürde beýle zat ýokda. Näme üçin şu zatlar bolýar? Eziz adamlar. Halkymyzyň ýagdaýy pesligi. Düýn men çykyşy düýnki çykyşymda aýdýar. O biri Türkmenistanyň rupory Türkmenistanda jelepçilik ýok diýip. Onda näme o? Näme ýaş gyzlary bar-a? Sen gyzlygyna barmy, ýokmy diýip prowerka et diýip hökümet tarapdan. Onunjy klas gyzlary. Hökümetde bar-a adamlar. Hökümediň baştutany şeýle. Maňa mollalar jaň edip aýdýar, Kakamyrat sen düşün, düşündir halka diýýär-de. Biz okap başladyk, näme üçin biz muňa garşysyna diýýär. Bu çüýrüklerden diýýär. Çüýrükler diýende sen halka düşündir. Çüýrük baýlardan däl, zandy çüýrükler diýdi. Orsçasyna perewod etseň gniloý diýdi-de. Gniloý. Bu çüýretdi-ä, ýurdumyzy çüýretdi. Bu Berdimuhamedowlaryň tohumy. O Rejepowlaryň, Döwletowlaryň. Ýurdumyzy çüýretdi, eziz adamlar. Ýurdumyzy çüýredenden diýende 70 prosent halkymyz daşary ýurtda çüýräp otyr. Ýurdumyz çüýredenden diýen biziň ýaş nesillerimiz çüýredip otyr Orsýetde. Olara pul ugratman. Ejesiniň kakasynyň tapan puly işden aýlygynyň puluny perewod etmän. Ýurt çüýredende diýende bul bara iým harytlary bara azyk harytlary bilkastlaýyn skladlarda sakladyp çüýredýärler. Onsoň çüýrük zatlar halka iýdirýärler. Onam epesli baha goýup nagruzka edip. Siz şo zada men aýdyp otyryn, çüýrükler diýende. Şo mollalar maňa aýdýarlar, şony düşündir halka diýip. Kakamyrat diýip. Biz şony etjek bolup otyrys. Mollalar näme üçin şu zatlara garşy çykyp otyrlar? Sebäbi türkmen halky ýitip gidýär. Bularyň gara mollasy bolsun, e, her hili dil beýle molla bolsun, ýöne şu mollalar hemmesi agzybir bolup Türkmenistanyň içinde şoňa gije-gündiz okap otyrlar. Näme üçin bu zat? Türkmen ili ýitip gitmesin diýip. Musulman imany ýitip gitmesin, ýitip gitmesin diýip. Şoň üçin edip otyrys bu zatlary diýip. Indi siz ine hemmäňiz bir topar Orsýetde 3 ýyl dagy şu Hromaýa loşad diýip eşden bolsaňyz ýanyňyzda barmy? Permde kafe bardy. Adyny şu Hromaýa loşad diýip goýdular. Ýogsa baý kafeleriň biridi şo. Restoran şo näme, restoranmy, kafemi, noçnoý klub. Şo taýda 300 sany adam öldi. Diňe ad üçin ady my bara Hudaýdan gelen bir neme da. Jerime salynan ýaly bir zatlar. Näli gämini at berseň şeýdibem gämi ýüzer diýe. Näli kafe at berseň şeýle-de neme eder. Noçnoý klubam ýaşar diýe da. Hromaýa loşt diýdiler. 300 adam ýandy požarda. Biziň Türkmenistanymyz diriligine ýanyp otyr. Sebä zandy çüýrükler geldi baştutan bolup. Indi şu zandy çüýrükler gelensoň Türkmenistanlylar türkmen ilini, türkmen imanyny, musulman imanyny çüýredip otyrlar. Hemmäňiz muňa şaýat. Näme üçin siz şulara garşy bolmaýaňyz? Näme üçin? Näme üçin ýuwaş otyrsyňyz? Imsiňiz. Näme üçin siz garşylygyňyzy görkezmeýäňiz? Ow, türkmen halk, türkmen il, siz öz-özüňize kömek etmeseňiz, başga size hiç kim kömek etmeýär. Siz öz-özüňizi, siz dost, daşary ýurtdan garaşmaň, size kömek eder diýip. Nähili bir çüýrük adam bolsa baştutany, daşary ýurtdakylaram özi çüýrük zatlaryny görkezýär. Sebäbi ol zatlar görnüp otyr-a. Näme o baştutany görkezip. Muňa siz hemmäňizem şaýatlyk. Hiç kim bir öňe gideýin, edeýin diýip siz üçin edenak. Ýol açsylsyn, açylmasyn. Bir bir zat synadyň. Zoom-a çykanda hemmesi ýaşmakly çykýarlar, ýüzlerini ýapyp. Ýaşmak diýende nemesine? Näme o? Maska goýup. Başga däl-ä. Şonuň üçin Türkmenistanyň ili, türkmen ili, Türkmenistan sizden çykaýmasa şu garşylyk. Size indi mollalar kömek edip otyrlar. Näme gerek size ondan başga? Siz şolara garşy çykyp, köçeler siziňki bolmaly. Köçeler siziňki bolmaly, indi gije däl, indi gündizem almaly siz şuda. Sebäbi görüp otyrsyňyz-a. Türkmen halkyny sylaman, äsgermän etjegini edip otyrlar. Bir baryp gaýtdy Lebap welaýadyna. Lebap welaýadyna özi gören bolsaňyz, aw açanda daş töwerinde adam ýok. Adam ýok. Sebäbi gorkuda. Häli siz çykaňzak, eýýäm olar gorkuda. Eger siz baryp bir sesiňizi berseňiz, höýt diýseňiz, gaçyp gitmegiňiz çüýrükler. Sebäbi bu çüýrüklerden gahrymançylyk çykmaz hiç haçan. Bulardan gur gygyryp bilýärler. Gel erkek bolsaň, arma bärde gygyr Türkmenistanda. Sebäbi arkasynda arma dur, polis dur, MHM dur, bir topar. Size-de MHM işgärleri, polisiýa işgärleri. Oýlanyşyň. Oýlanyşyň soňky günüňiz gelmänkä. Bolmasa, men aýtdym-a, türkmen halky galsa, bulary saklap bolmaz. Özüňiz ýitirim etse bir tarap, tohum tijleriňiz bilen ýitirim etseler näme etjeksiňiz? Bu şo zatlar oýlanyşyň. Sag boluň Türkmenistanlylar. Size umydym bar. Türkmenistanlaryň içindäkilere. Siz galarsyňyz diýip.